Türkmenistan'ın Senagaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň we Akal Vilayet Telekeçiler Partiýasynyň agzasy bolan Rowaşlan Galkynyş Hususy Kärhanasynyň agly bir işçi hünärmenleri diýarymyzyň her bir günni zähmet üstünliklerine wesiýalar. Bu ýerde esasan sintetik haltalar taýýarlanyp, önümçiliň hil derejesine hünärmenler tarapyndan aýratyn ünsürlýär. Daşary ýurtlaryň dewrabap enjamlary oturdulan bu kärhanada ýaşlaryň ýüzden gowraýaga dähmet çekip, önümçilik üç çalçykdy anyp barlýar. Şimal hökmünde polipropilen Türkmen maşynyň nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplamyndan, şeýle-de goýanlygynyň polimer zawodundan getirilýär. Şimal ýürüte peşlerde belli bir ýyllyk derejesinde eredilip, sintetik ýüplük görnüşine çen işlenýär şeýle-de saraýjy enjamlaryň kömegi bilen tegeklere saralýar. Soňra ýüplükler dokoýjy enjamlaryň kömegi arkaly dokolýar. Dokolan halta belli bir ölçege ýeten soň tikilip, haritlik derejesine getirilýär. Bu hususy kärhanadaky enjamlaryň kömegi arkaly işleriň agla we bölüginiň awtomatik usulla ýoluna goýulmagy ekologik taýdan arasynda ýokary hil önümiň taýýarlanmagyna mümkinçilik berýär. Rowaşan Galkynyş Hususy Kärhanasynyň agly bir işgärleri garasy diýarymyzda telekeçiligi ösdürmekdäki taýsy tagallalary maksatly tutumlar üçin türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza hemde hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyza alkyşlaryny we tüýsürekden çykan hoşallyk sözlerini beýan edýärler.